yara ışgına eriyen men zaraya nar yana bezeyen ol dildara aydın şirin canım avara yürek zara erkim yok savrıma gelse yara nur fayda ömrüme zülfü tara bağladım ömrüm men intizara bakın kara gülleri donup durun nişanı men aşığın seyvi yükün gerdenimde taşanı men bu halıma seret radi ola yürek yanıp bakın kara gülleri donup durun nişanı men aşığın seyvi yükün gerdenimde taşanı men bu halıma seret radi ola yürek yanıp güzel yara yar eylep kışını güzel yara gül bezep taşını güzel yara aydın kalpte közü gel yanara yürek zara erkim yok savrıma gelse yara nur fayda ömrüme zülfü tara bağladım ömrüm men intizara bakın kara gülleri donup durun nişanı men aşığın seyvi yükün gerdenimde taşanı men bu halıma seret radi ola yürek yanıp bakın kara gülleri donup durun nişanı men aşığın seyvi yükün gerdenimde taşanı men bu halıma seret radi ola yürek yanıp bakanna kara gülleri donup durun nişanı men aşığın seyvi yükün gerdenimde taşanı men bu halıma seret radi ola yürek yanıp dur bakın kara gülleri donup durun nişanı men aşığın seyvi yükün gerdenimde taşanı men bu halıma seret radi ola yürek yanıp Hemme doğan karnına sor gollu yarı. Ya sor söygü tansında. bahtım seni yarım bunu duyarmın sen bilen yaşayarım demal yarın bu sevgim sonsuz onu duyarmın sen gerek ömrüme yeketerim sen varlığın gülüm meni her dem yaşadı ya sen bulmasan yürek vurgusunu koşadı ya el verip ellere bak
sokyar arzuum sen bilen galyanımda men bilen sen barlığın gülüm meni her dem yaşat ya sen bolmasan yürüp urlusunu hoşat ya el verip ellere batlı durmuş kur sokyar arzuum sen bilen galyanımda men bilen. El gülüm biz bugün arzu edeli. Bilece el verip bağıta yeteli. Altın harplar bilen bağıt kitabına Kurban Oğulnavat adını tağmı edeli. Biraz şarpalayın yaşarın şartla. Yaşadı ya gel olmasan yürek vurgusunun koşut ya el verip ellere batlı durmuş kursak yar arzuum sen bilen galyanımda men bilen. Ele mehmatımız olsa Kurbanzanın bağıt oyunu söz yok. İnanmasanız men idim bilen seyredin. Bağıtlı ol. Ağa gelece bağıtlı ol. Oltkacaka bağıtlı ol. Oğulnavat bağıtlı ol. Ağırlık bağıtlı ol! Bağıtlı ol! Ağamcan bağıtlı ol. Şahit bağıtlı ol! Nelerim bağıtlı ol. Kakalak ağa bağıtlı ol. Ben seni var, haydanedim bir tavalar. Kara üstümden misin hit kovalar. Yanımda üşüm. Kimine kovalar? Sen berettiyor. Güneşte bu gecen karettiyor. Uça! Yine kanatıyor. Yerlere kıyılır yıkılıp ben. Yalgın korkma. Alıkların ucuyla altla ucuyla takılın elime korkma. Bulup taklın öyle. Kome! Nura sen ol.
Mestva 1-2. Assalamu alaykum edidi adamlar, hormatly mehmanlar. Hemmäňizi Davaral toýlugyna hoş gördük. Garaşdyz baq beýtarap Türkmenistan ýurdumyzyň mehriban hemde gahrman arkadamyzyň, arkadaly serdarymyzyň saýasynda toýlar toýlaşýar. Ine bunam hemmeler tarapyndan sylanýan, hormatlanýan maşgalalaryň biri Gurban Guliýewiň döwletli ojanda uludan toy toýlanýar. Bugun Ýazberdi aganyň döwletli ojanda, ýagny Bayram Merdi aganyň Ayna gelejäniň mehriban ogullary Gurban Guly bilen Ogulnawadyň durmuş toýlary, bag toýlary toýlanýar. Toýa gatnaşýan hemme mehmanlarymyza toy eýleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýär mehmanlar. Öňüňize goýulan adynyň matlardan bugun gatar kayın bir iýmeli, içmeli, şahatlanmaly, begenmeli, gownaşmaly. Umumyň aýdanda bugunky ýaşlarymyzyň bag toýuny bir hasem bir ajaýyp pursatlara, joşgulu pursatlara bersep dowam etmeňiz haýyş diýäsine bugun Davaran hyzmatynda ýörüýte vilayatymy belli iň bir ýokary derejede hyzmat edýän kejebe toy hyzmatlary bugun Davaran hyzmatyny bolarlar. Şonuň üçin bugun gatar kayın iýmeli, içmeli, şahatlanmaly. Aýratynam Davaran dowamyna biziň meşhur aýdymçymyz Döwran Nureýew toýuň şanyna ajaýyp aýdymlary, ajaýyp saýlary ýerine ýetirip hemmelere lezzet paýlar. Davaran her bir ajaýyp pursatlaryny, ýagny mehriban ýaşlarymyzyň bag toýunyň owadan pursatlaryny bir müň ýyllyklara ýetirjek meşhur Destan video studiýasyň bugun Davaran hyzmatynda häzir mehriban ýaşlarymyz biziň aramda gelýän şäler bir ajaýyp aýdymlara, ajaýyp saýlara ünsüňiz çekmeýäs. Meşhur aýdymçymy Döwran Nureýew dowam edýär. Dinleň, lezzet alamy. Goşgy bilen arzulary bedelen aşyk görür bu gülleriň hedelene. Saýlap seçip gödölleriň gödölün gelin söýgü hakda aýdym aýdalyň. Hedilediyen yanında, kucaklanında, arkayın bol yarım dolsun yanımda. Hem oklanımda, oyunumda, sesin yanlan ya kulağımda. Yüreğim, yüreğimin hasiyetimden seviştiğim yarışar. Men halayan kasetlen sende var, halayan aysın sende var. Sennäki gör kimde var, kimde var, kimde var. Sana doşup men özümde del, bu zatlan bari yönedel. Ýejem gitme yanımda kal yar. Hedilediyen yanında, kucaklanında, arkayın bol yarım bolsun yanımda. Vah, hem oklanımda, oyunumda, arkayın bol yarım bolsun yanımda. Yüreğim, yüreğimin hasiyetimden seviştiğim yaraşar. Hasyetimden seviştiğim yaraşyar. Yüreğim
Ödedip söyleyar engip göründen begar. Hiç sakın korkma yanımda kal. Men korarım seni, korarım namus ağrını, korarım seni, sorarım günler halını, korarım seni, korarım namus ağrını, korarım seni, men sorarım günler halını, men bararadan sen. Kim näme diýdi bersin, sen menki onu bilsin. Her hili gurrunlarım olsun, menden gowtanayan yok seni. Ödedip söyleyar engip göründen begar. Hiç sakın korkma yanımda kal. Men korarım seni, korarım namus ağrını, korarım seni, sorarım günler halını, korarım seni, korarım namus ağrını, korarım seni, men sorarım günler halını, men baradan sen. Men baradan sen. Vay vay. Ay cana, Lisile. Vay vay. Hanını hemmelerimiz sürüyer. Toymudun sebepkarları bizim aramızda gelin hemmemiz yerlerimizden örtürüp mehvan yaşlarımızı karşılayaz. Urvancan hoş geldiniz deyaz. Baktı olun. İn tüycar doları size yollayaz. Yarımın varlığına her gün şükür ediyen. Sen olmasan ölgane söylerdim men fikir ediyen. Ya aşık olurdum mi? Ya tapıp bilirdim mi? Başkasını hiç bilmem. Vay vay. Şadıyan gülürdün mü? Bakım sen diyordun mi? Senden ölgane yarım var edilmem sevmeli. Öbürüm avi karşısını. Ona men dinleyem alım vermeli. Baktım bilmeli. Yarım var edilmem sevmeli. Öbürüm avi karşısını. Ona men dinleyem alım vermeli. Baktım bilmeli. Vay vay. Mehvan yaşlara ak yollardı o diyaz. Ovadan yaşa. Vay. Sağ olasın. Yeah. Yarımın varlığına her gün şükür ediyen. Sen olmasan ölgane söylerdim men fikir ediyen. Ya aşık
kavrar Keşfinde geçer durur Yüreklerim var kavrar Keşfinde geçer durur Var belki buluşuruz Bir de seni de seveyim Vay be. Belki var buluşuruz Bir de seni de seveyim Ah geceler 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 Bir de seni de seveyim Gören duyulan bir canan Bir de seni de seveyim Ah geceler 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 Bir de seni de seveyim Gören duyulan bir canan Bir de seni de seveyim Ay cana bisile. Samana sivri kemer Vay be. Vay vay vay. Yeah. Vay be. Sağ olun. Yine köp sağ olsun aydiyaz. Yine de mihmanlar, görüşünü diyalı, toymudun sebepkarları, bir münasip mehvan yaşlarımız bizim aramızda karşılandı. Nemname, toymudun devamında bir yüreklerimize bessen, en suyucu arzuları bir yollamaklık fırsatım gelip yetti. Sonun için, Kurvanlı, Aliyanı geldin ayağı düştün. Kurvan sen deyiver Ali, adın kıyıtkaldı, baktlı olun, koşa karran. Bir köp oğullarınız olsun, çınar boylu kıyılarınız olsun. Aşağı edip näme, Bagtiyar, Atenani, hemişe bir aktıkları bilen kuvanırıp yaşamanıdı. Tüysürümüzden arzu ediyaz. Baktlı olun, alemin ehli qoğuluklarını yürekten dileyaz. Näme, şeyle kovardular bilen toya katnaşyan hemme mihmallarımıza toy eylerden adından hoş gelipsiniz, sapa gelipsiniz deymekli üçün ayratinam yaşlarımızın ak bağıtlarının şanı ilkinci arzular beyan edip toymudu resmi yadayda açık deyip ıglan edip vermekli üçün biz Ağa Mehmet Ağa'nı toy mikrofona çağırıyaz. Bir yaxşı arzular, yaxşı umutlar bilen toymudu açık deyip ıglan edip vermeni xahiş ediyaz. Hormatly ağamız gelip bir yaxşı arzuları, yaxşı umutları yaşlarının şanı beyan etseniz ne toy gününde bir hoş gördük diyesimiz gelýär. Toyları kutlu olsun ağam. Oňra olsun, ähwan yaşlar bagtly olsun. Sizin hem döwletli ojaňyzda bir şular ýaly ogul toylaryň, gyýy toylaryň köp bolmany arzu edýärsiň. Bir şeýle bir ýaşulyk mehriňiz bilen toy açyklaýyp yglan etseňiz, başdyna. Olya sağ olun. Hormatly mehmanlar, ina şuun biziň inimiz Bayram Erdin öýüne uly şatlyk, uly dawara. Şoň sebäpgäri hem özüniň iki oglyna biziň garry seyisimiz Gurbanuly seyisiň ataklan Gurbanuly ady ol gelimiz bolan Oğulnavat bilen şuun bagt oyny durmuş toyuny gurup otyr. Goýşularyň bagty maňlaýlar açyk bolsun. Geliniň ayaga düşdüň, hyzmaty buyursun, öňü wesilleri şular ýaly toýlaryna hemmede nesip etsin. Şoň bilen birlikde ina şu toyda hyzmat edip duran biziň operatorlarymyz, ina ýa-ni fotograflarymyz, biziň baş tadanlarymyz, men şulara hemmesine de hoş geldin diyen, hemme ähli mihmanlara da hoş geldiniz diyen, şu toyam şoň bilen birlikde açyklaýyp yglan edýän hormatly adamlar hemme şu barnyň iyi biçip şularly gowy geçirip oturaýan toy. Tawatyn adiyas, ağamyň arzulyny bir ýaşar poliňle mehmanlar sizden haýyş edýär. Hemmeleri ýaşarpyp goşulmaklaryny. Aýty bolamda. Iň gowy arzular bilen toýmyda açyklayıp yglan edildi. Näme hemmeler ünsüni mehman ýaşlarymyza çekýärler. Diňe mehmanlar ýaşlara teredýäs. Gurbanjan, senden bir haýyş bar, bir geliniňizden açyp bermekde äpde suruny ýerine ýetirdiň. Gurban näme diýäs? Biz hemmeler el şarpyp gollaýar. Toýmydyň başynda geliniňizden ýatýar. Iň bir bagty fırsatlar. Aýty bolama. Tüý saňa münasip. Gurbanjan bagty bolan ýene bir ýola iň gowardy görmez. Size ýollaýar. Sağ olun adiyas. Köp sağ olun. Indi şu ýerde
hormatly ağamız var. Aman Sara ağanın biz toy mikrofona çağırmak sebäbi toyun başında bir menen bir toy gutlajak diýdi. Aýratyna mene bugun kýaşlarymyzyň bag toyuna bir sowgat goşgy setirlere marakany ona mädir edilýär burdatda beýan edip berer. Onuň üçin aman ağa bärgele sahna. O bärgele ağam. Hoş gördük diýär ağam. Gelip bir en gowardylar ýaşlaryň sany beýan etseňiz toylar gutly bolsun. Mehriban ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Şu ýerde Gurbanjan ün sürüp dinläi. Ýaşlymyň bir ýaşy ardylary, ýaşy umytlary, ýaşlyň bar hormaty wa diýerler. Başdyna. Sağ bolun. Menem bayramyny Gurban uly bilen oğul Nawatyň toýuny gutlap bir goşajyk ýazan boldum da şonu hap bereýin. Şüwet berden tutubary. Ağynlar hemmejaňy jem bolup şuň gutlan ýaz berdiňiň toýuny Qaygamlar ummak üçün gün bolup barın gutlan bayram eldiň toýuny. Bizi ýatlap dostýarlar gelsinler, gelip toýda bar mehman bolsunlar, qaýgy gamsy şatlanyp gülsünler. Hemme gutlan ýaz berdiňiň toýuny. Bayram geldi bugun kıskanmaz zady, sebäbi özüniň izi zürriýaty. Şonuň üçin belent ýakynsyz oldy. Barın gutlan bayram eldiň toýuny. Gurban uly arzulap geçirdi ýazy, innemen ha otur söýgüli gyzy, bagşylarym çalsyn birje tansazy, hemme gutlan aman merdiň toýuny. İki juwan söýüşipdir özleri, bagşylar ýanglatsyn aýdym sazlary, toýa gelen gyzyl güýjüň gyzlary, sizem gutlan nur berdiň toýuny. Häzirki döwrimiz azapdan azap, agtyk çoğuluk bolsun goşakdan goşak, geldekli urarsyn goşa sallansak, hemme gutlan aýna geliniň toýuny. Araz geldi getirdi, Ulahan öküz, özüm semiz eken gövresi dıkız, çağırırı bolsun ekizden ekiz, bari gutlan araz geldiň toýuny. Tuwak bilen Cemal gyzy gelipdir, toy gününe sizi ýada salypdyr. Täze geldi pazarkada alypdyr, hemme gutlan kesel daýdan toýuny. Yigitler hyzmatda günnüz giyjeler, gözleri kuwançdan dolu ejeler, märekan gelişi garry gojalar, sizem gutlan Nur Tazyň toýuny. Başlary aldy Firuze gelin, özüm öräp çaqqap şeýle bir ýalyn. Nur guly sizi hem taýýarlyk kılın, bari gutlan bayram eldiň toýuny. Kılçmat bilen Agamat toyun başlığı, derya senem bişirewer şaşlığı, şugun ýatlaýdyňmy geçen ýaşlygy, men gutlayan Gurban Ulyň toýuny, Gurban Ulyň toýuny. Inni şu ýerde bir degişme goşjugym bar men. Şonu okap bereýin. Toy bolsa çalnar, sazlar, hoş geçip dur bahar ýazlar, toya gelipdir gelin gyzlar, seniň toyuň gutly bolsun. Toyda koyunlar soyunlar, mehmana hormat koyular, ağaçlı atlas geyler, şu gün toyun gutlu bolsun. Ayna mes bolup yaynagın, şemmesin ayırıp çaynagın, bize verecek köynagın, masalda petli bolsun. Getirilipdir gelinin koşu, avat bolsun içi taşı. Getirilipdir gelinin koşu, avat bolsun içi taşı. Oğul Nawatyň bişiren aşı, hem süýjü hem tatly bolsun. Yaşasınlar güle güle, koşu koşmak geldi dile, yakasın bermesin ele. Gurban Uly bir neme hayvatlı olsun. Habar gitti sola sağa, döwletin yarmaşsın dağa, bulardan bolsun 10 çağa, birbirine söýget bolsun deyip, şu yerde koşuyunu koçaryan, inis verip dinleğiniz üçün sağ olun. Ay tuvalama bir sarpalyňla. Amara ardy gördi.
Awa şu goşgularyň awtory aman sary dogurda mağam. Awa ne goşgular üçin ama soğutlar ağa men adımdan otulma. Oy gelzelen adından. Aman ağa pulun alıp da. Awa. Men adımdandır. Eşwa diýen gelzele berdim. Netibesin bir ýaşar palyňyna soğutlara moşuldy. Ne toýmyda açyk diýilip yglan edildi. Resmi ýagdaýda ajaýyp goşgu setirleri bilen näme? Toýmydyň sebäpkärlerini söýgü tansynda, wanys tansynda görmek isleýäs. Gurbanjan bär tahna çykay. Taýlan ýaryň bilen bile bula jaý pursatları hemme klassdaşlar, kärdeşler, gudolar, dogur garnaşlar hemmeler goldamaly. Ýaşarmynyň ak bagtlarynyň şanyna biziň meşhur aýdymçymyz Döwran Nuriýew ajaýyp söýgü aýdymlar ýerine ýetirýär. Mehman ýaşarmyz bolsa söýgü tansynda, wanys tansynda. Ane klassdaşlar, gudolar ýerlerimizden turýas, ýaşlaryň ýanyna barýas. Hemme dogur garnaşlar goldaýar. Ýaşar söýgü tansynda. Bahtım senne yarım, bunu duyarmın. Sen bilen yaşayarım, demal yarın. Bu sevgim sonsuz, bunu duyarmın. Sen gerek ömrüme yeketerim. Sen barlığın gülüm, meni her dem yaşadı ya. Sen bolmasan yürek urgusunu koşadı ya. El verip ellere batlı durmuş kuru sokyar. Arzum sen bilen, kal yanımda men bilen. Sen varlığın gülüm, meni her dem yaşadı ya. Sen bolmasan yürek urgusunu koşadı ya. El verip ellere batlı durmuş kuru sokyar. Arzum sen bilen, kal yanımda men bilen. Mehinden gorsalma demal yarın. Bu sevgim sonsuz, onu duyarmın. Sen gerek ömrüme yeketerim. Sen barlığın gülüm, meni her dem yaşadı ya. Sen bolmasan yürek urgusunu koşadı ya. El verip ellere batlı durmuş kuru sokyar. Arzum sen bilen, kal yanımda men bilen. Sen barlığın gülüm, meni her dem yaşadı ya. Sen bolmasan yürek urgusunu koşadı ya. El verip ellere batlı durmuş kuru sokyar. Arzum sen bilen, kal yanımda men bilen. Gel gülüm biz bugün arzu edeli. Bilece el verip bagta yeteli. Altın harplar bilen bagyt kitabyna Gurban Oğulnavat adyny tagmy edeli. Bir ýaşar palyň ýaşaryň şanyna. Gülüm, meni her dem yaşadı ya. Sen bolmasan yürek urgusunu koşadı ya. El verip ellere batlı durmuş kuru sokyar. Arzum sen bilen, kal yanımda men bilen. Ay tuğulama, el şarpyas, el şarpyas. Ay tuğulama. Töýgü aýdymlar tüýüs ýerine düşdi. Gurbanjan, bagtly bolun. Ýene bir ýola, älemin ähli gowluklaryny ýürekden dileýäs. Oşa garraň. Indi mehman ýaşlarymyzy özleriniň hormatlaryna çagyrýas. Ýaşlar oturşaýyňyz. Syla hormatyňyza köp-köp sag bolun. Edi mehmanlar öňüňize goýulan nazynyň matlardan iýis oturmaňyzy haýyş edýär. İşleriniz açyk bolsun. Biz toyun başında bella kestik bugün täze baran ahyrına selli. Gültaş toğunumuzun yol başçılığında gece ve toy hizmetlari ajaýyp naharlar bilen davran hizmetinde bolarlar. Şonuň üçin qatar gaýyn iyi bir biz bolsa bir gönüden göne arzulara geçýär. Sebebi bugün toya gatnaşýan hemmelerin yüreklerine iň gowy arzular gaýnap şoşýar.
Bideliki bilen mehman ýaşlarymyň nikah şaýatlaryny toy mikrofona sagryýar. Gurwanjan otursaýyn, syýla hormatyňda sag bolaň. Anandy Gurwanyň mehman dostuny Ogulnabat geliniň edid boýdaşyny bäri sahna gelmeklerden haýyş edýär. Häzir nikah şaýatlaryň iň gowardylary mehman ýaşlaryň şanynda beýan ediler. Ilkilen bir gysgaçyk toy gutlaň, ondan soňra bir ajaýyp suratlara düşýär. Sene bugün dawara hyzmatynda Destan foto studiyası mehman ýaşlarymyň bag toýunyň iň murawadan portretleriniň ajaýyp suratlara galdyrarlar. Onuň üçin ilki bilen bir toy gutlasaňyz, nikah şaýatlar hoş gördük diýäsinde. Ilki bilen gyýdar başlaýsyna. Ordamy? Gyýdara hormat goýas. Başdyna. Joram Ogulnabat Gurbaňuly bilen bagtly bol. Dostum Gurbaňuly, Ogulnabat bilen bagtly bol. Bagtly ýaş. Taň olsun aýdýasyny sowgatlar bar bolsa goşurýas aýratynam bir ajaýyp suratlara düşýär nikah şaýatlary. Nikah şaýatlar sag bolsun aýdýas. Hoşuran toy togotlaryňyz hakyky sevginiň şaýady bolsun. Indi toýuň iň rajaýyp pursatlarynda mehman ýaşlarymyň bir garaşýan sowgady bar. Olam näme hemmeleri bilýär nikahlyk toy sowgatlary. Şonuň üçin ilki bilen ýaşlarymyň şanyna iň gowardylary beýan etmek üçin biz ýürüýti arçylygyň işgary Döwlet agany, döwlet katibi mikrofona çagyrýar. Şol sanna mehman dogony keselim bilelikde arzular meydançasynda görmek isleýär. Häzir ilki bilen döwlet ağa toy gutlar, anandan soňra da mehman dogony keselim iň gowardularyny beýan eder. Elbetde iň rajaýyp pursatlarda söýgü kitapçasy goşurlar. Şol sanna ýaşlaryň ak bagtlarynyň şanyna nikahlyk sowgatlara goşurlar. Ordama hoş gördük diýär, toýlar gutly bolsun. Başdyna. Ana mehman dogondan sahna çagyrýar. Kesel dogony. Sahna gelmeňiz haýyş edýär. Oňa şol arzular bilen dowam edip beriň. Başdyna. Sağ olun. Mana Türkmenistan döwletimize toylar goşa-goşadan gelýär. Şo toylaryň biri meni şun begil dostum bilen aýna klassdaşymyň öýüne o jorna dowam etip dur. Şol toýuň täpgerleri Gurbaňuly bilen Ogulnabat sizi tutýan durmuş toýuňyz bilen gyzygyny gutlaýan. Jan sağlyk iň agzyr görelden maşgallaryň biri bolup bolmaňyzy arzu edýän. Şu pursatdan peýdalanyp şu nikah hakyna şahadatnamany goşurmaga ruhsat bermeňi haýyş edýän. Ağa geleceğim bilen bagtly bol. Papma näme hyzmatyň ýursun. Yegan bagtly bol. Sag bolsun aýdýasyny söýgü sadaryň aslynda toýumyzyň sebäpkärlerini nikah şahadatnamasy aýratynam ýaşlarymyza döwletli maşgalanyň adyndan nikahlyk toy sowgatlary goşurýar. Toýumyzyň iň bir ýatdan çykmajak pursatlary arkada serdardy bagtyar ýaşlar ýylynda, ýagny 2023-nji ýylyň sentýabr aýynyň 21-ni saat 15:48-de toýumyzyň sebäpkärleri nikah şahadatnamasyny aýratynam nikahlyk toy sowgatlaryny kabul edýärler. Bir ýaşar polyň mehmanlar sizden haýyş edýär. Siň rajaýyp pursatlar üçin. Aýty bolama. Gurbanjan bagtly bolaň. Iň gowardularymy size ýoldaýar. Ogully bolun, gyýzy bolun, arsganly, bereketli, iň bir bagtly, bagtyar maşgala bolaň. Sevgiňiz pät, ýoluňyzdan ak bolsun. Aýty bolama. Sağ olun aýdýas. Sağ olun. Anany bir suratlara galalyn, ajaýyp pursatlardan ýadgar galar ýaly. Sağdanlara sağ olun. Indi mehmanlar ýekemin ünsüňi çekmeýär. Şun toyda hemme mehmanlar tans etmeli. Oň üçin biz näme etmeli? Toýumyzyň başynda köprak arzu dinlemeli. Sebäbi bizde bir şeýler hakda sur bar.
kime söz nowbaty geçirilmese şolum toyda tans etmeýär. Umuman aýdanda hiç ýyly tansa çykmaýar. Ýöne toyun şatlygy, şagalaňyz şowhunam diňe tansa bagly bolýar. Şoň üçin biz ilki bilen Urwanjanyň klassdaşlaryny mikrofona çagyrýar. Sen bu klassdaş ýoldaşlary, ýigitler, gyzlar, iň gowardylaryny mehriban ýaşlaryň şanyna beýan etmeklerini haýyş edýäs. Şol zany mogolimler, bilim ustatlar, synyp ýolbaşy mogolimler, toýa gatnaşýan motolar, olaryň hem gelmeklerini haýyş edýäs. Gelin klassdaşlary, ýigitler, gyzlar, teda garaşýar. Iň rowdan purdotlarda ýüreklerinde besen bag takynnaky ajaýyp arzuwlary bilen toýmy dowam etseňiz, şol zany mogolimler, bilim ustatlar, Kahraman arkadaly serdarymyzyň saýetinde bir ýaş altyn nesillerimize alym bilim berýän mogolimlerim tawraň mikrofona çagyrýas, toýa gatnaşýan motolar gelmeklerini haýyş edýäs. Hoş gördük diýäs, hemme klassdaş ýoldaşlary, iň gowardylar bugün siz bilen başlygyna. Klassdaşlar, bagtly bol. Pakkagyň aýnagalaja hyzmaty berdim. Diňe toýda gatnaşaly. Hem klassdaşym, hem dostum, bagtly bol. Hormatly okuwçym Gurbanuly, seniň şuň saýlap geçen ýarym bilen tutup oturan durmuşdaň tüýsüremden gutlaýan, seýjan saglyk, ersenmez bagat, maşgalagy berilen arzu edýän. Sowatym bar. Gurbanuly, oglunawat bagtly bolun, hemişe hyzmatly gellerdenmi. Okuwçymyz Gurbanuly, şuň kidi tutup oturan bagat toýuň tüýsüremden gyzgyn gutlaýan, bagtly bolun. Sağolsun aýdýasym mogolimler klassdaşlary bir suratlara galyň hemmeňiz ýaşlaryň ýany golaýrak çagyrýar. Saýratynam sowgatlarym bar bolsa gatar kaýyn goşur bermeli. Toýmyzyň sebäpkärleri ajaýyp sowgatlarym kabul ederler. Hemme klassdaşlaryň adyndan mogolimlaryň adyndan sowgatlar bar bolsa goşur ýaz, saýratynam ajaýyp suratlara düşýär. Sağ olsun aýdýas, köp sağ olun. Mogolimler, klassdaşlary, janyňa sağ olsun, goşuran toý sowgatlaryňyz, toýlaryňyza gaýsyn diýäs. Indi gudalaryň hem arzuwlaryny dinleýäs, döwletli maşgylanyň täze garyndaşlaryny, hormatly gudalara mikrofona çagyrýar, sebäbi olaram näme öýkülämesen bize giýişsen nowbat geçirip, şoň üçin hem döwletli maşgylanyň täze garyndaşlarynyň adyndan iň gowy arzuwlary beýan etjekler. Oglunawat gelniň hemme mehribanlaryny bir ağdan mikrofona çagyrýas. Gudalar toýuň bir arzyly mehmany bolýar. Şoň üçin biz olary goşgy bilen näl, owadan söz bilen näl, eýdem dawramyzyň meşhur aýdymçysy Döwran Nuri. Ajaýyp aýdymlary bilen sahna çagyrar. Gudalar şoň üçin gatar kaýyn gelýär. San hemmeňizi arzuwlar meýdançasynda görmek isleýäs. Ýürüýte owadan aýdymlary bilen mehriban gudalarymyzy sahna çagyrýar. Döwletli maşgylanyň täze garyndaşlar dowam edýär arzuwlar bilen. Vay bas. Vay bas. Can. Yol verin budan gelir, en aziz adam gelir. Yol verin budan gelir, en aziz adam gelir. Oğlunun toy günüdür, unşalar tava gelir. Oğlunun toy günüdür, unşalar tava gelir. Gudalar ay gudalar, mikrivan can gudalar. Oğlunun toy günüdür, eylesin can gudalar. Uda ay gudalar, mikrivan can gudalar. Oğlunun toy günüdür, eylesin can gudalar. Biraz sağ olun. Gudalar hoşal olanynda dogurdamy? Aýdym bilen sahna çagyrdyk. Indi bir şerде bellak geçedim gelýän zat bar da, türkmende bir gowy söz bar. Sylaşyk iki tarapdan bolýar diýilýär. Dogurdamy? Biz de hormat goýduk, sizem hormat bilen jogap berip toýuň ilkinji tantyny tez başlan. Bolýarmy? Toýlar gutly bolsun. Başlyna. Doğunçum oglunawat, seň ýarym bilen bagtly bol. Bir ömür bagtly ýaşa. Yegenim oglunawat, eçekemlen goýna nähil hyzmat edem bolsaň gaýyllaňa da şol ýaly hyzmat et. Iň bagtly gelýän pir ol.
Hegenim oğulnavat bagtly bol. Iň peskullöňem şolar ýaly bolsun. Aljaň alkys söýjeňem prezident bolsun. Jegim oğulnavat Gurbaňuly bilen bagtly bol. Bagtydym oğulnavat Gurbaňuly bilen bagtly bolun. Geleneňe hyzmatyňy berdim. Şerden geçayna. Alçyka bagtly bol. Bagtydym oğulnavat bagtly bol. Olçka çeke bagtly ol daim menen. Ýeňeň adyndan gutlyýar. Jaran bagtly bol. Bagtly ol. Dost bagtly bol. Üstadyň elmi dama dogly bolsun salansa salagyň ýa aldyradyň birinçi. Sağ olsun Adiyas. Kudalaryň adyndan sowgatlarym bar. Sağdanlara. Sağdan dowam et bilýäňiz. Ajaýyp sağlaryň adynda. Döwletli maşgylanyň täze garyndaşlary sowgatlary bilen. Yeah. Maşallah. Ay tuğlama sağ olun. Çok sağ olsun Aydiyas. Kudalar canına sağ olsun. Şimdi yanlacak ajaýyp aýdymlara giň orun berýäs. Toýa gatnaşýan hemme mihmanlary tansa çagyrýas. Klassdaşlar, kudalar, dogon garyndaşlar, hemme mihmanlar üçin Döwran Nuriýew dowam edýär. Döwran jan ilki bilen toýa gutlaý. Gurban jany iň gowardyry ýollasaň. Sağ olun, assalamu aleykum. Merhaban adamlar, hemme ýagdaýyň şu ajaýyp toýly gününe hoş gördük. Ine tutulýan oňa bolsun, kaňky dostumuz bagtly bolsun, bagtly ýaşasyn, owadan ýaşasyn, bagtly ýaş. Ähli mehmanlarym taňda şaýryan, hani hemme jamy taňs edýär, şatlanýas. Sağ ol. Dünyada
Toylar kutlu olsun, yaşlar bahtlı olsunlar. Oyna! 1, 2, 3, hey! Ay sana gerekir lan. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Son 2, 3 oyna. Hadi devam edeceğiz. Emrecan'la dans edeceğiz. Batmazlar. Yaşıyor Tansu'yu. Kim sana bu kadar güzel ol dedi. Bu aşkın günahı mübarek senin. Gözlerin olayın farkına vardı. Sen ne tatlı şeysin, adın ne senin. Geceleri yokuma gel gözünü görüm. Seninle doya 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 danışım. Yukularım arasına çin olabilir. Yerel açık yüreğimi suya dalışım. Dayan dinle danışman, gelin gönlüm alım ben. Düşün arkamda her gün, para kırgın oğlum ben. Ay kız bu ne güzellik, sen laf şekersen bazen. Kırra bütün dünyayı, benim yanımda olsan. Let's go! Haydi rekiller! Devam edeceğiz. Hani mehman yaşlarımızdan tanta çağırıyaz. Ruvancan, tanta çıkmanı haş edeceğiz. Birisiyle. Sevsen beni deli dolu küle konaram. Döne döne sana taraf esebilirim. Bu defa gel yüreğimi kırma ezizem. Senden hadi söze göre küsebilirim. Dinle danışman, gelin gönlüm alım ben. Düşün arkamda her gün, para kırgın oldum ben. Ay kız bu ne güzellik, sen laf şekersen bazen. Kırram bütün dünyayı, benim yanımda olsan. I wanna see. Toyları kutlu olsun. Dinle danışman, gelin gönlüm alım ben. Düşün arkanca her gün, para kırgın oldum ben. Ay kız bu ne güzellik, sen laf şekersen bazen. Kırram bütün dünyayı, benim yanımda olsan. Devam edeceğiz. Sana sev. Yaşıyor Tansu'yu. Gel gel. Yeah. Sana sev. Devam edeceğiz. Elleri yok orada. Ruvancan bahtlı olun. Oğudan yaşa. I wanna see something, yeah.
Nasıl? Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Yesan video. Devam ediyoruz. Devran Nuri Teyaz aydınları bilen Kurban Şah'ın bağıtlayın devam ediyor. Devam ediyoruz. Yesan video berekim. Süper. Sığışın, nasıl aymaydım lan?
Devam ediyoruz. Yeşiltans Gerganza. Devam ediyoruz. Reklama pauza. Hem tanıdılar. Sağ olun o. Ne de mihmanlar toyun ilkinci tanıdışı. Tiyden acayip fırsatları ve seni tuğulama hemmeler tanıdı ediyor. Toy aktif atmasyanı canına sağ olsun. Ne şuyurdu? Qurbanjanın kardeşleri toy otacakdı yerler, ahli kardeşler, isteşler, olaram näme? Arzu aydıp bizem tanıt etjekdi yer, qoşulup şonuň üçin hem hemme kardeşlerini, isteşlerini tavran mikrofona çağırýas. Gelin, kardeşler, isteşler, gelip bir gowardylar, beýan etseňiz mehriban dostlarynam çağırýas. Kardeşler, siz arzu aýtmasaňyz qurbanam tanıtysganak, dogurdamy? Yan tanıda çağırdık çıkan nedir? Onun için kardeşlerim arzu aýtsylar. Gelin hemme dostları, ne edil, isteşleri, toyluğuna hoş gördük diyetimiz gelýär. Ne şu yerda hemme oğulların yüzü tanışýany, ne Satyk Can var. Satyk ýazardy bir aýratyn. Ne taxna gelmen haşse diýär. Mehman kardeşim diýsem ýalňyş bar dogurdamy? Satyk Can hoş gördük diýär. Awa alp barjygdymy? Edi poda toylara çıkpaslar halda sarı yurtdan yaňyl ta şeýhi gülýär ha şey diýdi. Toylara gutlam, bilem ha, özünden sorardyň da adam. Sağ ol Merdanjan. Assalamu alaykum mehriban mehmanlar, hemläňiz toylugyna hoş gördük. Kakamjan bagtly bol. Goşlaryň bilen goşagar Allah jan innikil netip bolsa ogul toyuňna gyýsaňyna turmak meýser etsin. Awa saňa dünýädäki ähli gowlary diýäs. Moskwadan köp ogullar jaňa diýip gutlap otur. Bagtly bol, bagtly ýaşa, gaty gutlajak ýigitler kan wagt alyp durmaýyn. En gowardylar saňa. Awa, janyň sag bolsun. Bagtly bol. Kakamjan bagtly bol. Gelengeniň aýaşsyn. Ogluň köp bolan Allahjan. Şuňa ogdalygyny ýalak durmuşyny melminde ama ogdan bolsun. Moskwadan ogluk gutlap oty. Toýuny. Kakam bagtly bol, ogluň adyna sowdymmy? Hoşma bolsa. Kakalak bagtly bol. Gelengeniň aýaşsyn. Ejeňe ataňy hyzmat berdin. Allahjan innikil bir ogul toýuňa oturmak meýser etsin. Şiiriň adyny nima diýen otlaýan seni. Dost bagtly bol. Mudama ýeňize toý bolsun. Bir ömür bagtly ýaşa. Kakalak dost bagtly bol, bagtly durmuşda ýaşa, goşularyň bilen goşagara. Ýeňize elmedamy toý dikkeleli, saçaň elmedamy toý aldyn. Kutly bolsun toýla. Kakalak inin bagtly bol, ogluň köp bolsun, gelengeniň aýaşsyn. Kakalak dost bagtly bol, gelengeniň aýaşsyn, elmedamy gurownak. Kakalak bagtly bol. Oglularym adyny unutdym. Moskwada kelbilmän galan. Kakalak dost bagtly bol, gelengeniň aýaşsyn, ejeňe dädiňe hyzmat bersin. Kakalak dost bagtly bol, bagtly ýaşa. Kakalak inin bagtly bol. Goşularyň bilen goşagara. Moskvada oglularym adyny gutlayan döwlet erir. Yine doğan bar da Zaň sağlaryny goşularyň bilen goşagara. Innikil ogul toýuňa geldi. Goşularyň bilen goşagara. Kakalak bagtly bol. Atys bagtly bol, emdam bagtly ýaşa, emdam gakyňa toý dikkeleli. Kakalak brat bagtly bol.
Qaqalaq qağan bağıtlı ol. Qaqalaq inim bağıtlı ol. Öýüňe mydama toý bolsun. Oğul toýlaryna oturmak nasip etsin. Qaqalaq dost bağıtlı ol. Öýüňe toý dik geleli. Saçaň bereke darsyn. Qaqalaq şu oğullan hemmet sen yerinden durup gorka deyip neme tuda. Mümkün mola yerinden tursan. Qaqalaq. Şu oğullan hemmet neştem olam. Maşallah. Maşallah. Sağ ol. Hilanın Allah'dan açsın. Soğudumuz var. Adadağın adını mutluyum Qaqalaq. Allah verdiğin aynı berdi adadağı diye tanalmaydı, adatmanlı diye tanalıydı. Muratlı Hemran adını mutluyuz. Sappı, mekan, dekkan. Karacadın biliyorsun ha? Sağ ol. Sağ olsun hadi ya seyitler. Aytı olma hemmeden alıp bar jop yakillap durablar Moskvada işlep doğurda mı? Bir suratı düşelen kardeşler, işteşler. Ayratina mı? Soğutlarım var. Ak konvertler. Toymudun sebepkarlarını koşuruyor. Ehli kardeşlerden adından. İşteşlerden adından. Ruvancan kabul ediyor. Desan fotoğraf size karışıyor. En bir bağlı fırsatlardan hemme kardeşler surata galiyalar. Avramızın sebepkarları ile birlikte. Sağ olun yiğitler. Çok sağ olun adiyaz. Şimdi hemme doğan kardeşlerim mikrofona çağırıyaz. Ehli ağalar, edil geneceler, ecekeler, doğullar, dayılar, daydılar, yegeller, çıkallar. Hemmenizi bile çağırıyaz. Onların arzularından sonra olsa Bağtiyar ata enelerin ak patalı arzuları öz mehriban prezidentlerinin adını beyan ediler. Yönü ilki bilen hemme doğan kardeşler mikrofona gelmenizi haşit ediyaz. Mehriban ağalar, edil geneceler, ecekeler, doğullar, dayılar, daydılar, yegeller, çıkallar. Hani hemmenizi bile çağırıyaz. Ve arzulardan sonra bir gelin salamını kabul etmeli. Sonun için hemme doğan kardeşler Ruvancanın en bir yakın mehremleri arzular meydançası bugün size karışıyor. Bir yaxşı arzular, yaxşı mühitler bilen toymudu devam etmenizden haşit ediyaz. Yaxşı ulurağlar gelip arzuların başını başlığa versinler. Ondan sonra näme beyleklerim devam edivererler. Hemmeniz çağırıyaz. Onun için mehriban ağalar, edil geneceler, ezekeler, doğullar, dayılar, daydılar, yegeller, çıkallar. Tidrak gelelim. Vaqtımızdan bir tığış etlice olandan bolar. Onun için tidrak gelmenizi haşit ediyaz. Hemme doğan kardeşler gelin. Toyluğuna hoş gördük diyaz. Toyları kutlu olsun. Aştına. Benim öyle gelinle Qaqalaq durmuş toyun kutluyan. Alan gelini bilen baxtlı durmuşsa yaşasın. Maksat muratlarını etsin. Aile bilen yurcima hizmeti yürüsün. Soğuadım ben koşulman ortadı. Sağ olun. Benim doğanımın durmuş toyunu kutluyan. Ayağı düşsün gelen. Kutlu olsun toyu. Bir doğanım aynı gelinim toyunu kutlu olsun. On olsun daim. Gelinin ayağı düşsün. Kaynana kaynata olup batınız. Onum kutluyun. Sağ olun. Soğuk adımı var. Benim doğanım Qaqam bağıtlı olun. Bağıtlı yaşan. Benim şu fırsattan faydalanıp Qaqam bilen şunu şeyler elimiz olacak olçukan tuturan bağıtlı olan kutluyun. Bağıtlı ol. Hizmetin versin. Alena asmana alena begano pekday bir çoğulun ölen ya apakday bağıtlı ol. Yurcum Qaqı eltim bilen bağıtlı ol. Ağa gelece bağıtlı ol. Bağıtlı olun dünyada en bağıtlı gellerin bir olman arzu ediyor. Qaqam bağıtlı ol, bağıtlı olmuşsa yaşapamadı. Qaqı kutlu olsun toyun, ayağı düşsün gelinin hizmeti buyursun. Ayna veren. Al.
Ağa gelece baktı ol. Ana qarrla geldi. Ağa gelece baktı ol, baktı yaşam. Kakamdan baktı ol. Koşulundan koşagarda gelinimizden hizmet versin. Toylarından hem menğlerden toylar nasip etsin. Toylu güllüğünde katnasalı. Bağışlarım bir kovaydım haiste diye. Hem menğlerim tanrı çağırıyordum. Neme? Ayıp oldu ya yaptım. Kakala. Ana soğut. Kakala kapurun adınanım kutluyan. Sağ olun. Sağ olsun adiyat hemme kutladılar doğurda mı? Yine bir suratı düşölün hemme doğunun arnasır olup mehmani asırın yani kulayrak sağıriyat ayratinam soğutlarım maruvata qatar kayın oğuşur vermeli mehmani asırımız soğutlarım kavul ederler hemme doğunun arnasır azayip suratlara galiyalar. Ay tuğulama sağ olun. Yakın mehremlere sağ olsun aydiyaz. Çok sağ olun. Hemme doğun kardeşler. Şimdi Bahtiyar Atinani sahne çağırmakçı. Onun kutlayacaklar var mı yine de? Kutlayacakları yok da mı? Daydaları var mı? Ardı vayçak daydaları, ecekeleri gelivermeli. Ardılar meydansa size karışıyor. Bugün toyda hiç ile at ağdaldı, ağdalan aqdimeli değil. Toyun yeka portadım sıpyan nadır. Sebebi en var nayvası video toy hizmetleri. Destan video bugunda varan hizmetinde toy yazgılara, toy eyler tomaş ederler. Onda kutlayacaklar yok olsa Bahtiyar Atinani öz aramda çağırıyat. Ama Bayram Merdağanı ayna gelnecani. Şol sana mehvan kakası. Yaz Merdağanı mehvan mamasınam ediliş portatta sahna çağırıyat. Şimdi Kurban canı. Soğutları kavul edenden sonra bari sahna gelmeniz haşte diye sebebi hadir en bir yakın mehremler ak patalı arzularını beyan ederler. Ama şöyle daydaları kutla vertin onda Bahtiyar Ateneler bizim aramda geliyen şeyler. Başka da daydalar var olsa gelin. O hemen düşüyanız yaşların sana arzuları beyan ediyaz. Hoş gördük diyaz. En kovardılar bugün siz bilen baştını. Yeğenciğim toyun kutlu olsun, düşümlü olsun. Kakam toyun kutlu olsun, iyisi kuyruğunu olsun. Önü biz hiç yeri yamancık görme. Sağ olalım, canın sağ olsun. Toylar kutlu olsun diyaz. Ayna var dedim. Oğlum gelin altıra ayağı düştün, hizmeti verdin. Adı bir yaşadılar. Şöyle elmeden toy dükkeleyli. Oğluna var dedim. Ayna bağladım. Beylik yevim. Şuunki ikinci perdendiniz. Abba oğlumuz bilen sevgili durmuş toyunu kutlav ötür. Bella ötürler benim kutlayan şulara can sağlık, uzak ömür bağıtlı durmuş arzu ediyen. Gelinin ayağı düştün, hizmeti buyursun. Sağ olun, aynı doğunum. Gelin ayağı düşsün, kutlu olsun. Elmidam evine toy dikkeleydi. Yeğen bağıtlı ol, bağıtlı on peşin. Yeğenim abba bağıtlı ol, bağıtlı yaşa. Yeğenim abba bağıtlı olun. Aynı ceket toyunuz kutlu olsun. Yeğenlerim bağıtlı olsunlar, bağıtlı yaşasın. Aynı ceket gelin ayağı düştün. Bağıtlı ol. Aynı ceket gelin ayağı düştün. Aynı ceket gelin ayağı düştün. Dayda gelin ayağı düştün. Bağıtlı ol, bağıtlı yaşa. Sağ olsun hadi ya, sen bez kutlular da orada mı? Ne şu yerde? Kakası, yekemund karasa ayağım. Size ayratin hormat koyasadır. Ardı vaydan daydalar soğutları koşuruyaz. Yine de kutlayacaklar var mı ya? Başını. Sağ olun, yine ayna doğun. Pekke giyev, toyunuz kutlu olsun. Yalnız perdentin bağıtlı olsun. Şu alan gelini bilen ağzı bir yaşasın. Öyünle hemişe toy olsun, toyu geleli. Sağ olun.
Sağ ol. Benim apakçam bilen gelmenin toyunu kutlayan. Koy bular bağıtlı olsun. Elime tam şuraya toy dikkeleyle. Ayna bilen beylerde soğutumuz var. Apakçam toyun yarın bilen bağıtlı yası. Aynıcık toyun kutlu olsun. Bir çoğulun gelinin ayağı düşsün. Hizmet buyursun daim. Hemişe evinde toy olsun. Aynıcık toyun kutlu olsun. Yaşlarım baktı olsun. Evet. Aynıcık toyun kutlu olsun. Yaşlarım baktlı olsun. Gelinin hizmet buyursun. Madama yüzü açık olsun. Sağ olsun adiyat kutluların hemmeti doğruda mı? Indi soğutlara marwata qoşur vermeli. Bagtiyar Atena'nın arzularının narız. Yine de kutlayacaklar. Maması mı? Hoş gördük diyesine mehriban mamadım. Bizim aramızda. Hani bayram merdağı. Atıdan beri gelen. Yine şula acayip portotlardı. Adır Bagtiyar Atena'nın arzularının narız. O sebepkarların beri sahna şağriyat. Yine suratı düşüyorlar. Bir 5 minut ağrı kesmedeliğin. Mehriban yanşlarımıza yol açıyaz. Beri sahna gelmeklerini haşit ediyaz. Bagtiyar Ateneler bizim aramızda. Doğru mı? Ayran merdağı. Toylar kutlu olsun ya sağam. Gelinin ayağı düştüğünü. Hizmet buyursun. Ayratinam. Ayna geleceğini bugün toylarını kutlayaz. Ama oğulları kıyıları kân olsun. Sizem şuların şağıcıklarını koyup yaşan. Mehriban mamasına mübarekleyaz. Yaz verdağı. Nirat to yaz verdağı. Anam getirin bari. Oğlum şular acayip portotlara katlaşmalı. Rovancan öngrak tüyşay. Has öngrak tüyşayaz. Yine şu an toyda arzu vayçaklar katken. Ayna gelineceğin klastaşlara marekeni yönü hemme bir gedekte arzu vayttırıp bolmaya. Düşünün mihmallar. Sebebi bugün toyda dine arzu vaytmalı değil. Eğitim bir şaatlanıp şadiyan tanzim etmeli. Ne soğutlar serpaylara moşurlayar. Öyle. Ama ne yazerdağı soğutlarını koşurup dur mehvan ağıtıklarına. Doğru mı? Evi kakası. Anın ne? Soğut koşuruyorlar. Bir iki zaman Atena'nın arzularını dinleyin. Sizden haş ediyat. Ondan sonra koşuruverin. Aytı öyle mi? Şu an bayram berdağı aydiyanlar içinden toy etmek katı koğudadı eken deyip dine soğut geldi dura. Doğru mı? Biraz şarpalıyın soğutları düşünüm. Doğun kardeşlerin soğutları. Aytı öyle mi? Nesibesini yaz. Destan video. İyin acayip portotlar yazga geçirip dur. Aytı öyle mi? Yine serpaylar yapılıyor. Bagtiyar Ateneleri. Aytı öyle mi? Ayna gelince nesibesini yaz. Mamasına da ne soğutlar serpaylar yapılıyor. Anne soğut koşuruyorlar. Yeke zaman az sahnar giyin geldi yaz. Aytı öyle mi? Doğun kardeşler deysen katı begen yarı bugün. Yine soğutlar bilen, serpaylar bilen. Ana ayran merdağa acayip takhiye soğutları yel şarpalayın. Hani bir arzulardan lalin mihmallar ünsür yaz. Bugün yaz verdağanın ayran merdağanın devletli ozonda uludan toy toylanıyor. Sonun için bizim neymiş? Toyun şanına hemme mihmallardan haşit ediyaz. Bagtiyar Atena'nın bir gelin toylan mereklep. Yürekten el şarpolayam sizden haşit ediyaz. Hemmeleri şarpiyar Atena'nın şanı. Aytı oğlum. Ayran merdağı. Katı çoğuş koyayım olsun. Gözünüm yaşar başladı. Bastını. Hormatly dastan yakınının edil mihmalar. Ne şun apaksanın durmuş toyunu toylap otiz. O sizin yaşları baktardı o diyen. Şu gelinim bizim aramızda bu kaçış gitmeyen ardı o diyen. Hem benim oyunda şunu toyu olsun. Tilak gelenin de hem bana sağ olun. Toylar toy olasın. Hormatlı mihmallar, isteğiniz açık olsun. Mehriban, Novahar oğlum. Alan geldin bilen bir ömür baktı durmuştu. Ağda veriyası. Yolunuz, baktınız açık olsun. Üyrep yayran. Gelinim özüm yalı avreyli, intaplı, devletli, bir avreyli gelin olman ardı ediyen. Şu toyun bedava oturun hormatlı bağışımızın o vahdi belint yanlanmağın ardı ediyen.
Han bağsılardan amır qoğutan sağını doğrayan, ahli doğun qardaşlar, ahli mihmallar olup tanışmaqlar da ödeyen. Sağ olun. Appaqcan, qutlu olsun toyun. Qoşluğun bilen qoşa qarra. İlkice artık gelinim bilen artık neme qutluyan. Ömrü uzak bolsun, baxtlar altın bolsun. İnni kelşuller. Artık toyma, çoğuluk toyma da geleyin. Hava. Elmi dama şularda toy olsun. Hava. Dama toyu geleyli. Begil doğan, toyun kutlu olsun. Baldızın ayna. Gelinin kutlu olsun, devletli, ırtgalli, nobatlı gelin olsun. Özüne mihriban gelin olsun. Adanını irden tursun. Turup sen çaycağını versin, namazını teret suyunu kıldırıp versin. Baktı gelirler, devletli gelinin biri olsun. Senem doğan kutlu olsun toyun. Sağ ol. Ay tuğulama sağ olsun adiyat. Yine eze kazan atüs yerlikli produktör bellak işte. Yine taze gelini kaç dediyaz. Türkmenin gelin salamını. Hemen kayın toparlarını. Gelin almak hemmeminin alımı diyaz. Bir alımda zıydalayın mehvallar acayip produktörü. Ay tuğulama eynen başınız aman olsun diyaz. Soyları kutlu olsun. Ananne. Oğun kardeşler öngrak düşüyat. Bayram Merdağa. Ayna gelinece. Ediz kakası, mehvan maması. Yaşların yanı kulayrak var yaz. Soğutlar, serpaylar. Gelinimizin adınları. Kaynatasına, kaynanesine. Acayip soğutlar, serpaylar koşurluyor. Hay tuğulama nesip etsin Bayram Merdağa. Biraz şarpalıyın soğutlar, serpaylar koşurluyor produktörü. Hay tuğulama elmi damı devletli oğuzumuzun kapısı dine toya değil başıl sana. Anında bir suratlara düşelim. Acayip toy suratlara galiyat. Ne Avşiliyanın berşiliyan toy soğutların düşünmesi olsun niyaz. Çok sağ olun. Hani Bayram Merdağa suratı düşüyaz. Ayna gelince. Kakası, yazerdağa, mehvan maması. Yesan foto. Acayip suratlara kaldır yaz. Ana soğutlar qatar kayın qoğuşur vermeli mehrimanları. Hay tuğulama sağ olun. Hemme qoğuşurlan soğutların düşünmesi olsun yaz. Şimdi hemmeleri tanışağır yaz. Klastaşlar, kardeşler, kudolar, doğun kardeşler, komşular, oğudaşlar. Ayna gelineceğinin klastaşları. İnniki acayip produktörde size de söz veririz. Hemme mihmalları için. Bizim meşhur aydım şeyimiz. Devran Nurayip acayip aydınları ve sap devam ediyor. Atina'na mortalıp dans ediyor. Hay canabisine. Stop.
Ayşana bisile. Devam edeceğiz. One, two, three, four. Ay sağ olasın. Ayşana yazırdağı toylar kutlu olsun. Devlet olacağında toylar kânu olsun. Sağ olasın. Ben tipleyim varla, koşa koşa derboza. Bu kokla güzellikten ay dünya sana doza. Tıngır tıngır bu saza, kulağı salır avaza. Horazın hibası, ince karabaza. Gelin hiba görmeke, halasına girmeke. Dairesi tak tak tak, hayratları tak tak tak. Hasurada kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak hey, parmakları şak şak hey. Oynamasa ilaç yok, rezgi olsa vah vah hey. Hani bir kelam anası ya? Vay vay. İslam koca minare, minare. Gözünü alır yukarı. Hazıra celal kılar bütün ahli dünyanı. Veren bazı meyvesi, şondi şeker şivesi. Şimdi tiz gelesiz dım tutar humarı. Gelin hiba görmeke, yayrap oynar gülmeke. Dairesi tak tak tak, hayratları kak kak kak. Karsuradı kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak hey, parmakları şak şak hey. Oynamasa ilaç yok, lezgi olsa vah vah. Vay vay. Şimdi beni babayla, oynaydı baka baka. Hadi mamayla, boşa kadar kulaklar. Güzel güzel yakışlı, üstünlerin akışlı. Ustaların işleyen, işe kaka kaka. Gelin kime görmeke, halasına girmeke. Dairesi tak tak tak, hayratları tak tak tak. Kaçıradı kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak hey, parmakları şak şak hey. Oynamasa ilaç yok, lezgi olsa vah vah hey. Ay canım bisile. Toylar kutlu olsun, yaşlar baktı olsunlar. Kurbancan baktı olun, ovudun yaşa. Devam ediyorsa. Şimdi beni babayla, oynaydı baka baka. Hadi mamayla, boşa kadar kulaka. Güzel güzel yakışlı, üstünlerin akışlı. Ustaları işleyen, işe kaka kaka. Gelin hiba
Kardeşler eller yukarıda. Depreksi işler. Aymra. Devam ediyoruz. Yeah!